Şu ýylyň 26-njy ýanwarynda geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde sosial, ykdysady we medeni görkezjiler boýunça öňe saýlanan göreldeli etirap diýip, Mar welaýatynyň wekil Badar etirabnyň birinji orna münasip bolup 1 million Amerikan dollary bilen tiýlaklanan da aglan edilipdi. Türkmenistanda soňky 4 ýaşyldan bäri göreldeli etirap diýip, ýylyň jemleri boýunça birinji orun berilýän etiraplaryň 1 million Amerikan dollaryny syýlak alandan soňky ýagdaýlarynyň has yaramazlaşýandygyna ýaşaýjylar ünsü çekýärler. 2015-nji ýylyň jemleri boýunça iň gowy etirap ady bilen 1 million Amerikan dollaryny syýlak alan Mar welaýatynyň ýolatan etirabnyň ýaşaýjy Hidretin aýtmany görä, etirap merkeziniň sosial problemalary bu syýlak alandan soňra has hem yaramazlaşypdyr. 1 million Amerikan dollary syýlak berilenden soňra ýolatan şäheriniň merkez köçede bolan Atçapar köçedine we başga da onuň bilen ýanaşyk bir kısan köçe asfalt düşelipdi. Ondan ozal syýlagy münasip bolar ýaly etirapda hiç bir göze görnüp duran edilen iş bolmandy diýip ol dowam edýär. 1 million Amerikan dollary berildi diýilenden soňra ýolatanyň etirap merkeziniň ähli köçelerini gazyp agy suw üçin plasma turbalar çekildi. Agy suw kranlarda peýda boldy. Ýöne onu ulanmak asla mümkin däl. Kranlardan şor hem bulançak suw gelýär. Şol suwlar ilatyň ulanýan avtomat kirýüjlerini, suw ýylatyjy boýlarlaryny hatardan çykarýar. Ýaşaýjylar bolsa kranlardan gelýän agy suwlaryny içip bilmän, hojalyklarda arasalanyp tatywa çykarýan agy suwlaryny tatyn alyp içýärler diýip Hidret aýdýar. Geçirilen işlerin netijesinde krallarda suw peýda boldy, etirap merkeziniň gazylan köçeleri gaýtadan asfaltlanman çarxandaklygyna galdy. Üstüne etirap merkeziniň köçeleri indi 2 ýyl gowrak wagt ýary aşyklandyrylmaýar. Resmiler muny elektrik togynyň ýetmezçiligi bilen düşündirýärler diýip ýene bir ýaşaýjy aýdýar. Türkmen telewizionyasynda mahabatlandyrylyp, göreldeli etirap diýip her ýylda 1 million Amerikan dollary syýlak berilýän etiraplaryň ýagdaýlarynyň bir-birinden tapawutlanmaýandygyny hem ýaşaýjylar belleýärler. Etirap merkezleriniň sosial meseleleriniň gadaly çözülmeýän halatynda etiraplaryň obalarynyň sosial meseleleriniň juda gözgyndygy hem aýdylýar. Oba ýollarynda asfalt ýanadyň asla düşelmedik ýerler hem kän. Obalarda täze berilen melleklere barýan ýollar çarxandaklygyna galmak bilen hatda gum dökülip, ýol ugry düzedilip, çagyl düşelse de ýollarymyz asfaltlanan ýaly görjek diýip, täze melleklerde her hojalygyň öz öýleriniň deňine guruluşykdan alan kerpiç galyndylaryny we beýleki guruluşyk materiallarynyň galyndylaryny dökmek bilen ýagdaýdan çykalgy gözleýändiklerini ýaşaýjylar aýdýarlar. Elektrik filmlerini öz hasaplaryna çemgelen ýagdaýda öýlerine çekmeli bolýandyklaryny, gaz trubalarynyň çekilmedik ýerleriniň köplügi sebäpli gowaça çöpüni ýakyp, ýa bolmasa elektrik enjamlaryny ulanyp gün görýän hojalyklaryň hem kändigini oba ýaşaýjylar aýdýarlar. Elektrik togynyň hem ýeterlik berilmeýänligi sebäpli sowuk howaly gyş günleri oba ýaşaýjylarynyň juda kynçylyk çekýändigini eşitmek bolýar. Etirap merkezleriniň obalaryň şeýle gözgýyny ýagdaýda galýan wagtynda bolsa, her ýylda nire sarp edilýäni belli bolman galýan 1 million Amerikan dollaryny baýrak berdik diýip, edilýän şu gözboýagçylygyň näme gerekdigine ilatyň düşünmeýän galýandyklaryny bu ýylky syýlaga münasip bolan Mar welaýatynyň wekil Badar etirabnyň sosial ýagdaýlaryny ýolatan etirabnyň gytan hem has pesdigini hem ýaşaýjylar aýdýarlar.